Türkmenistanda pandemiya sebäpli girdilen hereket çäklendirmeleri dowam edýän mahaly Lewapda ýaşaýjylaryň ýurdun paýtagtyna we beýleki vilayetlerine gitmegine täze çäklendirmeler girdildi. Olardan talap edilýän resmi namalaryň sany artdyryldy. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Lewaply habarçysynyň tasdiklamagyna görä, ýaşy 45-den aşan adamlara ýurdun beýleki sebitlerine sapar etmek üçin zerur bolan resmi namalar berilmeýär. Bu ýagdaý 15-nji noýabrdan bäri dowam edýär. Lewabyň saglyk, polisiýa we beýleki edaralary habarçymyzyň sözüne görä, bu çäklendirmäniň sebäplerini 45 ýaşdan geçen raýatlaryň immun sistemasynyň pes bolmagy we ýokunç kesellere töwekkülçiliginiň ýokary bolmagy bilen düşündirýärler. Türkmen resmileri häzirçe Türkmenistanda koronawirusyň hasaba alınmandygyny öňe sürseler-de, mart aýynda ýurdun sebitleriniň arasynda hereket çäklendirmelerini girizdiler we bularyň möhletini 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna çenli uzatdylar. Bu çäklendirmelerin çäginde sebitleriň arasyndaky otla awtobus we taksi gatnawlary ýatyrylyp, häzirki wagtda raýatlaryň diňe uçurda sapar etmegine ruhsat berilýär. Ýöne munyň üçin ilatdan resmi namalaryň ençemesi talap edilýär. Ýurt raýatlar üçin girdilen soňky çäklendirme Türkmenistanda ýokunç keseller bilen kesellemek töwekkülçilik bolan adamlaryň toporuna değişli raýatlaryň hereketine täze çäklendirmäniň girdilendigi barada ýarym resmi neşirde çap edilen habaryň ýygyanyna gabat geldi. 23-nji noýabrda Orienteme neşiri ýurtda töwekkülçilikli adamlaryň şol sanda ýaşy 50-den geçen raýatlaryň şäherara we sebitara uğurlary boýunça hereketine çäklendirmeleriň girdilýändigini ma'lum etdi. Şeýle hem ýaşy 50-den aşan işgärleriň ýurdun sebitlerine iş taparlary hem çäklendirildi diýilip habarda bellenilýär. Adatlyk radiosyna raýatlaryň hereketinde ýaş çäginiň ýarym resmi neşirde 50 diýilip oglan edilendigine garamazdan Lewapda munyň näme sebäpden 45'e çäklendirilendигini anyklamak başartmady. Ýöne adatlyň Lewaply habarçysy çäklendirmäniň munyň bilen hem gutormaýandygyny aýdyp, Aşgabatda ýa-da vilayetlara sapar etmek isleýän ýaşy 45'e ýetmedik raýatlardan talap edilýän resmi namalaryň sanynyň artdyrylandygyny hem belledi. Onuň sözlerine görä, bu raýatlardan etrap lukmanlaryndan özleriniň saglyk kitapçasyny we saglyk ähtiýaçlandyryş şahadatnamasyny almak talap edilýär. Şeýle-de bu şahadatnamada olaryň adyndan 10 ay üçin öňünden pul töländigi baradaky kwitansiýalar we möhürler hem bolmaly. Saglyk ähtiýaçlandyryş şahadatnamasynyň 10 ay üçin tölegini ýazgyda duran ýeriňdäki banka tölemeli. Her ay üçin 25 manat jemi 250 manat tölemeli. Soňra onu etrap keselhanasyna tasdik etdirmeli diýip Darganataly ýaşaýjylaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Habarçy mundan soň raýatlaryň uçur biletlerini satyn alyp, ýaşaýan etrafyndan kepilnamany we polisiýa edarasyndan ruhsatnamany hem almalydygyny belleýär. Bu resmi namalary almak üçin hem her bir edaranyň öňünde ençeme sagatlap nowata durmaly. Darganatanyň keselhanasyndan kepilnama almak üçin 100 manat para bermeli diýip Darganataly ýaşaýjy belledi. Şondan soň raýatlar Lewabyň merkezi sanitariýa edarasynda COVID-19 üçin test tapşyrmaly bolýarlar. Testiň asyl bahasy 100 manat. Ýöne habarçymyzyň sözlerine görä, saglyk işgärleri 400 manat para bermedik adamlara test ýok diýip jogap berýärler. Habarçy para meselesiniň diňe resmi namalary almakda ýa-da test tapşyrmakda däl, ise uçur biletini satyn almak bilen bagly prosesde hem ýüze çykýandygyny aýdýar. Onuň sözlerine görä, Türkmenabadyň aeroportundaky kassalarda tapdyrmaýan uçur biletlerini şol töwerekde aýlanyp ýören adamlardan ýa-da araçlardan 1500 manada satyn alsa bolýar. Bilediň asyl narhy bolsa 250-300 manat bahalanýar. Garaz her bir raýata ýurdun başga sebitine gitmek 2500-den 3500 manada çenli düşýär. Ýurtda iň pes aýlyk haky bolsa 870 manat. Paranyň şeýle giň ýaýran wagtynda ýarawsyz adamlar hem 4000-5000 para berseler Aşgabatda arkaýyn uçup bilýärler diýip Türkmenabatly ýaşaýjylaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Habarçy ençeme ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklar we pandemiýa çäklendirmeleri bilen bagly işsizligiň ýiti duýulýandygyny belläp, has köp raýatyň iş gözleginde ýurdun beýleki sebitlerine sapar etmäge synanşýandygyny hem aýtdy. Adatlyk radiosy ýokurda beýan
beýan edilen ýagdaýlar barada Liwap vilayet we Darganata etrap häkimliklerinden, saglyk bölümlerinden we Türkmenabadyň aeroportundan kommentari alyp bilmedi. Türkmenistan COVID-19 tasdiklanan ýekeji hadisany hem hasaba almandygyny öňe sürýän az sanly ýurtlaryň biri bolmagyna galýar. Türkmen häkimetleri pandemiýa bilen bagly girizýän çäklendirmelerini ýurda ýiti ýokunç keselleriň getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüni almak tagallalary bilen düşündirýär.